Heyran kalmalı fakat Türkmenlerde var öyle. Müslümanlığın arasında Türkmende var. Yaru oti merid bolupdy. Aňyrdan gelejeti gelýär. Ağasynyň gyýdy gelýär. Her kim ayadatyny gelýär. Gelenmeden utanana, haya edene, şermedene el uzatyp da şoň menen gysymlaşyp salamlaşýar. Erkadam birce ejeti bilen salamlaşsın. Ayallygym menne salamlaşyp görmäň. Salamu aleykum we aleykum. Bazarda ayallygyn menen salamlaşsaň ne bilýär gözdäp duran adam sen ayallygynyňdygyny. Bir umradan dostumuz gelýärdi, frutka bardyk. Kanaça tutdur, barıpdyr. Aňyrdan bir nefer gelýär. Yegenim diýip okşaşýar bir gyýdy bilen. Hudaý şahiden umra gitmedik bolsa, şol işi etmedik bolsa, gününe etdi gelin. Umra neylesin? Bitadan gelip dini yıkıptan, mezhep yıkıptan, haya yıkıptan. Şakdan şunayla mana gidecek, Mekka gidecek, Hacı'yı hanım didirecek. Bitak gelip de dini paltevine çaplayıracak. Kaş umra gitmedik bolsan, kaş hacı bolmadık bolsan, kaş ki İslam'ın beydip izzetini ayırmadık bolsan, kaş ki bir hayan bolsa di, kaş ki bir abruyun bolsa di. Yegenim deyip okşaşıvati, geleceğim deyip okşaşıvati, haya etmeli.